Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Biletin gelýän gepleşigimiziň bugünkü sanyna biz näme hakda öwrenýär, näme hakda gyzykly maglumatlar özümiz üçin ýygyna alar. Onuň elbetde şu ýylyň 12-nji sentýabrynda San Francisco'da Apple kompaniýasynyň, ýani iPhone 15-iň tanışdyrylyşyny hemmemiz gördük ýa bir ýerlerden eşitdik. Biz hem elbetde bu wakanyň täsiri gaçmanka bu brending muşdoklary üçin ýöreti iPhone kompaniýa hakynda gyzykly maglumatlary size ýetirmegi makul bildik. Onu näme şu portalda gepleşigimizde başlar. iPhone hakynda söz açylanlar köp kişinin berýän ilkinji suwaly olan elbetde iPhone näme üçin gaty gymmat diýen sorak ähli kişide döreýän da. Bugün hem elbetde biz gepleşigimizde şolara jogap bermäge çalışýar. iPhone nerden ardan bolsun mehriban adamlar? Sebebi Apple kompaniýasy hiç wagt ardan da çykaran ok. Kompaniýanyň maksady tehnologiýa ugrunda iň öňde bolup, hemme önümi aňrabaş ýukarky ýerde ýatamak bolup duruyor. iPhone kim işi täzelenipdir. Programma düşünçülügi, dizayn, prosesor, ya bolmasa başga da telefonun gaty köp enjamyny ýyl-ýyldan kompaniýa özi işläp taýýarlar we bu zatlar hem onun gaty gymmat bolmagynyň isat täsiri bolup durýar. Şonuň üçin hem telefonun bahasyna da täsir edýär. Ýylla baralaryň özüne ummasy köp serişde köp pul çykarylýar. iPhone öz bilen ýarşýar diýsegem elbetde daş düşmediğimiz bolar. Her täze iPhone öňküden gowy bolmaly. Özem ýönedildi däl, göz görteli has gowy we ykdysam görünüşde çykarlar. Şonuň üçin hem täze tehnologiýalary işläp bermäge milliardlap dollar çykarlar. Onsoň iPhone dünýä belli brenddir. Brendler bolsa özüňiz bilýäňiz elbetde adaty önümlerden kim işe gymmat bolýar. iPhone'un tanıştırılış davrasında Apple kompaniýasynyň düýgünçisi Steve Jobs ay harpy internetde aňlady diýdi. Garap iPhone demek internetli telefon demek anlatýar. Ýene bir berilýän suwaldan biri hem näme üçin iPhone beýle meşhur? Munyň jogaby anka. Ýokarky Apple kompaniýasy şunça ýylyň içinde müşterilerin isleglerini öwrenip, olan isleýän telefonlaryny döretmege başardylar. Şonuň üçin ol dünýä ýüzünde meşhur. iPhone'un iPhone bolmagy müňläp hünärmeniň zähmetiniň netijesidir. Kompaniýa prosesorlardan başlap operasiýon sistemi açandy. Telefonun hemme enjamlaryny özü öndürmäge çalışýar. Bularyň hemmesi artykmaş çykdyjy bolup durýar. Ýöne şu zatlar iPhone'un ýokarky ýylyny kepil geçmäge kömek edýär. Apple kompaniýasynyň maksady müşterileriniň isleýişinden hem gowy bolmak, bu da teklif. Şonuň üçin hem iPhone'u bir ulanan adam aňsat başga telefona geçeti gelen okdyp belýär. Gelin indi bolsa iPhone öndürýän Apple kompaniýasy hakda durup geçer. Anyna real däl bolup eşitilse de iPhone'un öňem bu kompaniýanyň öz taryhy bolupdyr. Ýöne el telefonlarynyň çykmagy bilen bu tarih iPhone'nyň öň we soň diýen ýaly iki sany taryhy bölegi bar. Özüňiz pikir edip görüň, 20 ýyldan gorak wagt bäri işläp duran kompaniýaň adam ýetgändir. Öňel Apple kompýuter bolan bolsa, soň ýöneki Apple boldy. Sebebi indi kompaniýanyň esasy öndürýän önümi kompýuterler bolmady. Olaryň ýerini iPhone eýlendi. Apple kompaniýasynyň düýbünçisi bolan Steve Jobs adat telefonlary düýbünden ýigrenýär. 2005-nji ýylyň güýdünde ol Motorola'nın ilkinji iTunes Phone telefonu bilen tanıştyrlyş geçipdi. Apple'ň işgärleriniň garaýşy ýalam bu telefon biderek bolup çykdy. Steve Jobs'un özüň saklady gurrun berip duran ýerine ony hapa jora saklayan ýaly özünden daşrakda tutdy. Çykyşdan soň Steve Jobs tahnadan düşende onun keýpi ýok eken. Bu geçmedi. Men şu telefonu ýahaýjylar bilen süýrenşip ýadadım diýip ol diýerim. Ýöne şol tanıştyrlyş davrasyndan soň Apple'ın öz telefonuny döretjegi düşünýärli boldy. iPhone'un mailnamasy gaty gizlen boldy. Täze telefonuň üstünde işlemäge işgär alnanda kirsi bir gurrun döşük geçirildi. Biz bilýär, siz zekili inžener, sizin biziň proýektimizin üstünde işlem. Ýöne biz size o hakda hiç zat aýtmaýar. Özüm siz şu günden işe başlamaly. Ne? Gurrun döşüklerde geçen esaslar şuna meňzeşler. Köp kişi muňa razy bolýan eken. iPhone'un üstünde işleýän beýlek topar işgärleriň hiçsiniň baryp bilmeýän gatyna ýerleşipdir. Käbir iş otoglaryna dagy 4 san ruhsatnamany screenlap zordan girip bolýan eken. Face control gaty güýçli bolupdyr. iPhone'un interfeýsi işlenip düzülen otoga şol otog sigirip süpürýän işgärleri de girmek gadagan eken. İşgärleriň hiçsine dinç günüm, zähmet ruhsatam ýok bolupdyr. Hemme kişi giýje günüň dowamyny işläpdir. Köp kişi ýoly da wagt gedirmejek bolup, giýje de ofisde ýatýan ekenler. Ine işleýär. Gara şeýle agyr zähmet hem kynçylyklar bilen ilkinji iPhone 2007-nji ýylda berýär. Ol biziň bu wagt görüp ýörelenmede düýbünden meňden. Ilkinji iPhone 3G bilen işlemendir. GPS-em bolmandyr. Selfie kameraňam ady sory ýok eken. Esasy kamerasy bolsa, bary ýogy 2 megapiksel. Bu zatlaryň hemmesi beýlik telefon kompaniýalarynda da bar bolanlar. Onda ilkinji iPhone'na beýle ýetgeşik näme boldy? Nädip Apple 1,5
100'den 39 milyon telefon satıp 630 milyon dolar girdici adam. Beýleki telefonu öndürjüler ekranyny ulrak edip klawiaturadaky düğmeleri basyp işlemegi has oňaýly etjek bolup özleri ýaşyp başlasalar, Apple asla klawiaturasy ýok telefon teklip edýär. Özüm ilkinji bol. Bol tutuşlygyny 3.5 düýmden ibaret bolupdy. Täze telefon satylyp başlanan ýylynda Apple bazaryň bir götürümden hem adyragyny ýerletdi. Ýöne ol sensoryny oňaýly ulanyp bolýan ilkinji telefon. Şol ýylyň özünde Nokia 133.5 milyon telefon satypdy. Bu bolsa Apple'dan 96 esse köpük. Görýäňizmi? Bir döwür Nokia iPhone'nyň ýöňe varianty. Wagtyň geçmegi bilen adamlar eger telefonuň sensory goýuşlaýan bolsa, düğmelerin geregi ýokdugyna ýöşükden düşünip başlaýarlar we şeýdibem hemme kompaniýa Apple'ın eden radyny göçürmeli bolýar. Ýagny iPhone'a 1500 nusxadaky telefonlary öňe başlaýar. 2007-nji ýylda bazaryň 60 götürümi Nokia değişli bolan bolsa, bari ýok 4 ýyldan sonra Apple ondan öňe geçmeli başlady. Gelingini iPhone'laryň käbir modelleri hakda durup geçeli. 2010-njy ýylda Apple öz flagman önümini täzeletdi. Bu telefon Apple'ın öz işläpgiden A4 prosesor bilen işleýän. Şoňa çelli bolsa telefonda Samsung'un prosesorlary ulanyýan. Şonuň üçin 3 güniň içinde 1,7 milyon iPhone 4'ün satylanlygyny geňem görmelidirler. Bu ilkinji iPhone'un ýani iPhone 1'in 1 ýylyň dowamynda satylanlarynyň sanynyň hem käňdir. iPhone 5 2012-nji ýylyň sentýabrynda satywga çykarylyp, hemem satywda täze rekord goýmak başlady. 2 milyon telefonun öňünden buyurma arkaly bary ýogy bir tagadyň dowamynda satylyp oturdy. iPhone 5'in jem satylan sany bolsa 70 milyon euro diýip hasaplanýar. 2013-nji ýylda smartfonlardan düşen girdici Apple kompaniýasynyň ähli gazanjynyň 50 götürümden hem köpüsini tutmagy başardy. 7 ýyllavam şondan aşağı düşmän. iPhone'ların içinde en meşhurları haytalar gelin onlar vardı da kıytaşı durup geçen. iPhone'un tarihinde en meşhur telefon iPhone 6'dır. Onun satışa çıkarılan yılı 2014-nji ýyl bolsa da, ol 2018-nji ýyla çenli öndürilipdi. Hiç bir smartphone dukanının tekçelerine şonça saklanyp bilmänler. Jemi iPhone 6 hemem iPhone 6 Plus'tan 224 milyon satılıpdy. Hut 6-njy iPhone'un kömegi bilen hem dünýäniň hemme adamlary telefonundan tölek edip bolýanyny öwrenip başlady. Sebäbi şol wagt Apple Pay hem NFC çivi döretip başlady. 2017-nji ýylda Apple iPhone 10 çykardy. Onuň hem sebäbi şol ýyl ýubiley ýyly eken. Ilkinji iPhone'un döredilende 10 ýyl bolupdy. Bu telefonuň 10-njy modeline ilkinji gedekdi. Face ID, ýagny adamyň ýüzüni tanap, telefonu açyp bolýan tehnologiýany ulanmagy başlady. iPhone 10'un bahasyny öňkülerden kän kymmat, ýagny $999 bolýar. Ýöne şonda da Apple 60 milyon ýubiley telefonlaryny satmagy başlady. iPhone'laryň bu modeli ýa 1 ýyldan soň satywdan aýrylýar. Onuň ýerine bolsa prosesor täzeden hem kamerasy öňküden has bolanan iPhone XS geldi. 2019-njy ýylda iPhone 11 çykdy. Onuň bahasy $699 bolýar. Bu telefon dünýä ýüzünde en köp satylan smartfon. Ýöne 10 esas satylan wagt 2020-nji ýyla değişildi. 2019-njy ýylda bolsa satywyň ketip düşmegi bilen rekord goýdy. Ýagny satyw şo ýyl gaty ketip düşdi. 2020-nji ýylda bolsa iPhone 12 döwri. Dünýäde ilkinji gerek iPhone'laryň ekrany kiçeldilen mini görünüş çykyp başlady. Sebäbi ol smartfonlaryň hemmesine adamlar köpüsi halap baranok. Şonuň üçin şolar halamaýan, ýagny miniatür zady köprek isleyen adamlar üçin ýörite mini telefonlar çykyp başlady. 12-nji iPhone'lardan başlap 3 verji, ýagny zaryat verji enjan telefonuň komplektine girmedi. Onu aýratyn $19 ýörite satyn aldy. Indi bolsa gelin täzelikde çykan iPhone 15 bilen tanşalyn. En bir gyzyklanýan ýerem ýetip geldi. Smartfonuna geçen ýylyň iPhone 14 Pro'daky ýaly Dynamic Island ekranynyň ýokarsyna kesim bar. iPhone 15 iki ullukda 6.11 we 6.17 düýmlük ekran bilen 5 renkde gülgünü, gara, ak, sary we açyk ýaşyl renklerde size ködürler. Smartphone görünüşlerine göre onun korpusy alüminiýan we titan ýaly bir neçe metallardan ýasalyp, gyralary tegelik şekilli, öň we arka taraplaryna bolsa aýna turdular. Smartfonuna 2 kamera bar, adaty we ultra gen kamera. Esasy kamera 48 megapiksel durlukda bolup, onu sanly ýani 2 hisse ýakynlaşdyrmak mümkinçiligi bar. Smartfonuna iPhone 15'in özü, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max'a laýyklykda 2 we 3 kamera bardyr we adaty we ultra gen kamera, ýani mana şu görnüşler görnüşlerde. Esas kamera 48 megapiksel durlukda bolup, onu sanly 2 hisse ýakynlaşdyrmak mümkinçiligi bar. Inni iPhone, iPad hemem
MacBook ýaly bir näçe enjamlar şol bir wagtda şol bir geçirji bilen zaryat berip iPhone'un tanıştırılış davaratı kemişe güýdli geçirilýär. Şonuň üçin hem indiki güýdlerde Apple bir de dünýä we smartfonlaryň täze görnüşlerini hem mümkinçilikleri bilen degendirer diýen öýdýanlardan elbetde umydymyz we tamamy bar. Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, bugün biziň gepleşigimiziň şäherlerini iPhone 15 bardy we iPhone umman korporasiýa bardy bermekle maglumatlanmadan şulardan bar. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşmak täýärleşiňiz ýaly Türkmen portal Elmydamy online. Ýadyňyzdan çykarmagy hemişe biziň bilen galyň. Çünki Türkmen portal biziň iň ygtybarly maglumat çeşmegi. Ýene kunlarda ýene gepleşiklerde görüşýänçä hoş